Ehlere talam, gelin biz bugün şular ýaly göde ýakymly, tagamy tüýji, köp kişiň halaýan, köp kişiň tanaýan torty bolan Snickers tortyny ýasalyň. Snickers torty köp ýyllar bäri edilýän tortlaryň biri. Şoň üçin oň reseptim kän ýasaşam kän köp adam onu ýasabam görýär, iýmänem gowy görýär. Köp kişiň halaýan tortlarynyň biri. İçi bolmaňyzly bir akyp duran riskati bar, şokoladny biskvidi bar, tagamy gowy bolýar Snickers tortyň. Şoň üçin onu halaýanym köpmi kädip pikir edýän men pikirimçe hä. Ýöne şo bol reseptlaryň içinde bir laýyň düşürmegem kynrak bolýar. Käwat onu edýän eýlerak bolýar, bunu edýän beýlerak bolýar. Ýa bir içine goşuljak zatlar aňsa tapyljakmy, tapylmajakmy diýip pikir edilýär. Şoň üçin menem öz ýurtmyzda bar bolan zatlardan hemem aňsadyrak ýasap bolýan görnüşinden täzeki çykýan reseptler esasyna Snickers tortyň reseptini paýlaşmak diledim. Bu reseptiň içi ne görşüňiz ýaly bolmaňyzly, akyp duranja riskati bar. Hemem kremem bir adatga edilýän Snickerslan hyýal hatmyçylap duran ýağ däli täzeki krem çizilýän edilýän kremden ýasalýar. Oň tagamy slivka ýalyk bir gaty gowy bolýar, özäre bir iýenlere agymdan tagam gitmedi, gaty gowy bolupdyr diýerler. Şoň ýaly gowy krem bolýar, aratyny kremem. Hemem çöregde adam sulja bir agyňda erap barýan gowy Snickers tort bolýar. Aýtjak datlamyň biri tort pişireňde ilki bilene tagam tüýji bolmaly. O baratyna söz ýok, hiç ile hukman tagam tüýji bolmasa bardat biderek ola şeýle bolýan ýöne görnüşeme godan bolmaly. Esasy bir dat pişireňde tort ýa-da köp pişireňde şoň daşky görnüşem bir adamlara "Wai, ýa-da diýer ýaly özüne çekiji bir agyň howardýan bolsa, ol hatam laýyk ýerine düşýän zatlaryň birim kädip pikir edýän. Şoň üçin menem bu videomy biraz uzynragam bolsa, ädim her bir ýerine görkezmek diledim. Hem şu üstüniň akyp duran şokoladyna çeni ýasalşyny ýekeme görkezmek diledim. Nihat köp gurlap durmalyňda Snickers tortymyzy ýasap başlalyň. Ilki bilen çöreğini pişirmek üçin 6 ýumurtga, 180 gram şeker, 100 gram un, 40 gram kraxmal, 50 gram kakao, ýartyça çaý çemçedi kabartma tozy gerek. Ýöne sizde bu zatlar beýdip gramlap ölçäp durmaga terediňiz ýok bolsa, onu aňsadyrak görnüşine maýdaýyn. Şol 6 ýumurtga 1 käse şeker, 1 stakan şekere doldur ýaňyz. Ola 1 stakan bolmaly. 1 stakan unyň üstünden bir 2 çemçe ýağlarak, 2 nahar çemçe ýağlaragyny aýryňda üstüne kraxmal goşuň. Şol kraxmal bilen unyň özi 1 stakan dol bolmaly. 2 nahar çemçänim tümmekläbem kakao goşdaňyz siz gramlamanam şeýdem ulanyp bilersiňiz. Miksermeden gabyna ýumurtgalamy çakýatsa üstüne de bir çümük duda atýatsa, ilki bunu bir gowja edip garşdyrýar. Onuň şekermeden azadan goşýatsa şu köpük bolup gowy olup sudury ýüdüne şeýdip çemçe bilen bulaňda ýüdüne sudur galýança, şu derece barýança gowy edip bulaýar, çişirýär ýumurtgamyzy. Hemen ýumurtgam gowy çişdi, köpelli, goýolly. Inni şuňal gowy olandan soň inni bulamany besedäýär. Ine görüň, şeýdemde ne sudur gowy galýanlar, gowy çydyklar ýüzüne bildirip durýar. Şuňal gowy olup köpükländen soň inni miksermiz gerek däl bolledýär bulamany. Indi bile başga bir gapda gurdatlamyr garýatsa eleyýär olaryň. Hukman şulaň hemmenem ila goşmaly heme gowy çişýär biskvidiň içi. Hemem tokgodat bolan bolýar. Esasanym kakao goşdaňdaky kakaoň içi köplenç tokkolarak bolýar. Şoň üçin hukman goşmakak ilki eleyýär hemme gurdatlamyr elep olar garşdyrýarsa, soňundan ýanky ýumurtgamyň üstüne goşaýar. Gurdatlamydan garşdyranmydan soň ýumurtgamyň üstüne goşýar. Oňa da barny birden goşamdykda ilki ýarram goşýar, soňdan imaý bilen çykarýar. Şular ýalyk silikon we lapatkaçyk ýa-da agaç çemçejik şolar bilen gartaňyz tasam gowy bolar, demir dällanim. Şoňa meňze ştatlar bilen gartaňyz. Biram garaňyzda dürüşt edip bulap garmaň. Imaý bilen çyk ýokardan aşağı edip ýuwaşlyk bilen garyň şol ne güzelce çişen ýumurtgamyz çökmedi ýaly. Ýöne hem çök görmeliler hem gowja garşdyrmaly. Şeýdip gowja edip unumy, kakaomy garýar ýumurtgamyza.
İşlemede başlamakak ýa-da etip oturkak aralykda howkamdam işledip goýar olup 175-180 gradusda işläp gyzyp durmaly. Garan hamyrmydam şular ýaly 20 santimetrlik galyba goýar. Ne görüň hamyrmydam gow hamyr bolly, gow şokoladny hamyr bolly. Indi bunu şu galyba goýarsa, howkam 175-180 gradusyna iň aşagysyna goýup 35-45 minut tä çöpjaş guwry çykýança pişirýär. Hemen bisküvit çöregim pişdi, töleme gowjada çiýişdi. Indi şonu çöpjaş bilen barlak görýär, şuň pişenli pişmänli. Bilen bödüňiňkine şeýtip, çöpdürtip şu çöpene gowurja çykda, şu pişipdir hiç il hamir däl boldy. Eger şu çöp gowur çykmasa birazjyk hamir gelmese, ona ýene-de 45 minutdan köpräk 55 minutdan bolsa, howkada goýup pişiriň şu tä gowur çykýança pişirmeli. Şen çöregimi galybynyň çykaryp, şunu beýlelikden döňdörp goýýar. Şo ýüzüniň pöpküsi bir adaçyk bir düzleşer ýalyk beýlelikden agdarp goýýar, onu gow sowaýança goýýar. Eger wagtyňyz bolsa taşna streç kulyonka orap bir sagat halajynlykda goýsaňyz hasam gow bolar. Şaratyn keteňizde owranmady ýaly pitiremedi ýaly. Bisküvit çöregim gow sowady, düňkü bişirip goýanym gow sowapdyr. Indi bunu keteliň aralygyny arasyny ketmäkägem ilki bilen şuň ýaly üstüniň bir azajyk pöpgörürak duran ýeri bolsa, onu ketip aýrýar, şol tortymyz gönje bolar ýaly. Ondan soň bu bisküvitimizi teň ikä böläýär. Bisküvitlerim ikä bölmek üçin şular ýaly mene ilki bir ýetiçe bıçak alýanna bir deň orta arasyndan şeýdip ketip çykýan. Ondan soň uly bıçak bilen ikä ketäýän. Her kim bir hile getip ketýär, mene şeýsem deňje görýän. Hem şular ýaly gatsaňyz hem aňsat bolar, hem deňje ketiler bisküvitleriniz. Şu Snickers tortymyzy pişirmek üçin 2 tane alt ýumurtgalyk bisküvit gerek. Ýagny onam 2 böler, tol 4 gat bolýar-da 2 tane alt ýumurtgalyk pişirseňiz, her tinem deň 2 bölseňiz jemi 4 tane bisküvit çöregi gerek bolýar bize. Uluraçyk etjek bolan üçin 4 gat etdim. Eger siz beýle beýik gerek däl diýseňiz, şu 3 gatynam etseňiz, şolan bir çendirajyk tort bolýar. Bir gatynam üstündäki bede üçin marojnaçyk ýaly eskimoçyklar ýata-ýata ana şolar ýaly ladyny da ulansaňyz bolar. Öz isleňize görä azajyk peteldi we bilersiňiz. Indi bolsa arasynyň kremini ýatalyň. Krem üçin bize 750 gram tvarojny syr, 225 gram mitge, 225 gram iriska, 100 gram şokolad, 1 vanilin gerek. İlkilen kremida başlamakak şu tvarojny syr baratyny aýdyp berin. Şol tvarojny syry entek tanamaýanlar ýa görmedikler bar bolmagy mümkin. Bul näme-kä gymmat tatmy kabir bamy kaby taýlarda diýseňiz, şolar baratyny aýdyp berin. Tvarojny syr häzirki wagtda biziň döwletimizde de köp ölüpdir, bolapdyr, köp ýerden tapyp bolýar buny. Köp magazynlarda ulsam maşulan kiçirek kapyllarama menki 1,5 kiloligi şoň 200 gramlyklaryny, 300 gramlyklaryny tapyp bilersiňiz. Taýdanam juda bir gymmat zat däl, bir el ýetmedi ýaly zat däl, bir mesgeden bir tehil tapawdy diýär bahat ýöne, oňa derek tagama mesgenkden has gow bolýar, mesgel krem edenigizden bu tagama has gow bolýar, bir tehil tapawdy denli üçin menem size şu kremini ýasap görkezmek istedim. Bütün dünýäde de häzir krem çizip şu tvarojny syrdan krem ýasalýar. Şolar bilen tanışdyrmak istedim. Mellatlanmadan biri şu tvarojny syr alaňyzda seredin, şoň ýüzüne eger ingliçe hat ýazylgy bolsa, ana şular ýaly krem çizip ýazylýar. Şol orjada bolsa tvarojny syr ýa-da sliwичный tvarojny syr ýa sliwичный syr diýip ýazylgy bolýar. Şolar alsaňyz bolar. Bir ýöne plavlinny syr bolsa o bolanok bize ýa tvarojny syr gerek ýa-da sliwичный syr gerek. Bize şular ýaly iriska gerek, hem krem bize goşmagy gerek, hem arasyna maňyz bilen garyp çalmagy şular ýaly taýýar iriska da gerek. Indi bolsa krem bize başlalyň. Şular ýaly mikserimiziň gabyna öý temperaturasyna ýumşap duran mesgäni atýatda ilki bir gedecik bir ýeki özün bulaýar. Onuň üstünden ýanky iriskamyzam goşýarsa gowy diýip garýar, şu gowy garşyp bir azajyk rengi agarýança mikserde bulap garýar.
görüşüňiz ýaly kremimiz gowy agardy, metke bilen iriskamiz gowy garşdy. Indi muň üstüne ýanky twarojny syrymyzdan adadan goşup başlaýar. Kremimizi ýatamyzda twarojny syrymyda gowy towuk bolmaly, metkede öý temperaturasynda bolmaly. Şondan her gedek syrdan adajan goşýar, onda mikserde gowy işletýär, gowy garýar, ýene bir adajan goşýar, ýene bulap garyp, şular ýaly vanilinem şu aralykda atýar. Şeýdip gowy garyp hilmanaçy gowy krem ýasaýar. Gloria Snickers tortda uňýalyk twarojny syr diýdiň, bir zat diýdiň, biziň kellämede ulaşdyrdyň. Kim gidip aljak da ony nerden tapaýyn da diýip bir garaň görýän bolsaňyz, buny kyn görýän bolsaňyz, bu kremi etmäni, onu aşagda kommentariýada öz pikiriňizi aýtyň. Men size L'Oreal krem däl başga da bir ýöne owa magazynlaryna da, owa kommersiýalaryna da bar bolan zatlardan başgarak görnüşde kremiň ýazgysyny ugradaýar. Ýöne L'Oreal kremim ýasak görüň diýip maslahat berjek men sebäbi buň tagama gaty gowda bir iýenler bar, agdymdan tagam gitmedi, näme goşdyň muňa, nerden aldyň, içine goşýan zatlaňy diýip ýörüýtýän atyp soranlar boldy da, şoň üçin meň maslahatym kyn görmät, bunam ýasak görüň. Bizim kremi taýýar boldy, görüňin ha, goýjy gowy krem boldy, ýylmanaçyk hem goýy suturny taklaýan gowy krem boldy. Indi biz buny 3'e bölýärse, şoň 3'den 1 bölegine de şokolat goşýar. Şu L'Oreal şokolady mikrovalnovkada eredip şonu goşýar. Kremiň 3'den 2 bölegini ýardymdan gowraçygyna aýyrdym. Buna şu duşuna aklygyna ulanjak. Galan 3'den 1 bölegine de şokolady goşak. Şokoladam mikrovalnovkaňyz bolsa mikrovalnovkada ýogsa da buğda eredýärtine şu L'Oreal edýärdi. Onu munini kremi de goşýarsa mikserde bir gowja edip garýar. Eger eliňizde buňa şokolat ýok bolsa, şokolat goşmasaňyzdan bolýar, ýöne bir keseňde zat etdiňde her hile renk bolsa, hasam göze ýakynly owadan bolýar diýip bir bölegine şunu goşaýar. Ýok, dedem petrak etseňiz hemen bu L'Oreal şokolat goşýagam däl diýseňiz, olam gowy bolýar, tagam ýöne bir görnüş taýdan bir adaçyk bir goýrak renkde, bir açyrak renkde bolýar kremleň diýip, şoň üçin şokolady goşaýar. Şu şokoladyňyzdan ady şokolat, ýagny gork şokolat diýilen şokolat goşsaňyz, hasam tagamdan gowy edýär kremiňni. Ýüzünde ýazylgydyr gork diýip, şu şokolatlardan goşsaňyz hasam gowy bolar. Biziň arasyna kremlerimiz taýýar boldy. Bular şokolatly bölegi, bir 3'den 1 böleg, bulan 3'den 2 bölegi agyrak renkli kremlerimiz taýýar boldy. Tortymyzy ýuwaş-ýuwaşdan jemläliň. Bize arasy üçin 400 grama maňyz gerek, 800 gramam ýankyl riskadan gerek. Maňyzyňam taş arasalanan bolmaly, gyzyl maňyzlaň taşynyň gabagy aýrylan bolmaly. İşe başlamak bir 400 gram süýdüň üstüne 3 nahar çemçe şeker, biram azajyk vanilin atýatda, şolar oja garýat, şeker eräp, hemem süýt gowy sowaýança bir gyrada aýryp goýat, onuň bilen taýyn bolupdurmaly. Şol maňyzymyz bilen iriskamiz garýat, maňyzyňam diňe daşyny arasalaýat, onu kendir owradyp döwüp duramdyk. Snickers tortyň içinde ýyrak maňyz görünse, ol hasam gowy süýji bolýar. Şoň üçin diňe daşyny arasalaýat-da, owja edip ikisini garýat. Tortymyzy jemläliň. Ilki bilen şuňal tortymyzy goýjak zatynyň aşagyna bir adaçyk krem goýýarsa, bir şu tortymyzy eýlek-beýlek küýşmeli ýaly krem çalýarsa, şoň üstünden birinji biskvit çöregimizi goýýar. Ondan biskvitimiziň daşyna ilkärak demir halkamyzy takýar, soňra klýonka asetatny klýonka diýilýänçe klýonkany takýar, şol tortymyzy soň aýramyzy aňsadyrak bolar ýaly. Hemem beýigräk etjegem bolsa, häzir biziň halkamyzdan beýik bolýanlygy üçin klýonka bilen şol daşyna gitmedi ýaly klýonka goýýar. Klýonka da bir bize adar berip durmady ýaly, şular gatçadylýandan gatçadýar. Indi şuny biskvitimizi süýt bilen öýläp çykýar. Süýjüli süýdümizden gowy sowan bolmaly, bu diýal bolmaly, içil gyzgynlyk galmaly. Ýöne de eger bu L'Oreal süýdüňiz ýok bolsa, eliniň aşagyna süýdüm ýokdy da diýip ahmar edip oturmaň, süýt ederek ýöne süýjülje suw edip üstüne limon kislataçyk atyp, şonu edip bilersiňiz. Şoň bilen biskvitleri öýläp bilersiňiz. Bellecek zatlarymyň biri şol kän suw goşdan hasam suwul süýji bolýar diýip bir ötökänim öýläbem durmaň sebäbi has kän suw goşdyňyzça
tortuňyzam çökmek bilen bolar. Ondan biskwitin bir tuduruny taklamazda hat myjygyrak bolar. Şoň üçin ilaýygyrak ölçegde suwlasaňyz özüňiz üçin gowy bolar, bähbitli bolar. Məň şu aralygyna ýene bir zat ýatladyp geçmek diledim. Egerde men şu ýataýan, bişirýän zatlam göwnüňden turýan bolsa, halaýan bolsaňyz, birazajygam bolsa feedback diýen bolsa, onda like goýmak ýatdan çykarmaň. Hem kommentariýada öz pikirleriňizi aýdyň, hem kanalyma agda bolmagam unutmaň. Agda bolmaňyz biziň kanalymyz üçin ulla kandyr olaýna ýa-da biziň kanalymyzda näçe agda tanymyz köpelligçe, şonça-da videolarymyz biraz öňräge çykyp, ýene-de özümiz türkmenlerimize heýdati haýyr diýjek. Şoň üçin ýadyňyzdan çykarmaň, kanalyma agda bolun, hem like goýmagam unutmaň. Tortumuza geleliň. Tortumyzyň birinji gat biskvitini goýanmyzdan soň şular ýaly ak şokoladly görnüş kremimizden ýarraçygyny aşağına çalýat. Toňam onu çençeçik bilen ýelmeýärdi, şoň ýalaga döm gyrajygyndan borçek diýerler, birazajyk gyraty beýgirak bolar ýalyk. Onan bir gedecik mişok bilen şeýdiyatda geçirýär. Borçek diýende näme üçin gerek bide şoň häzir içine iriska goýarsyk bolan, şo iriska birazajak suwurakda da ol akyp gitmedi ýaly bide gyratyna haýa tökmünne şol beýgelip durýardanym akmadlyga kömek edýär. Kremimiň üstünden hem şol ýanky maňyz bilen iriska garşymyzyň 3den 1 bölegini goýýarsa ýadyat şoň üstüne. Edip ýylmana çygyp bime ýerine deňçe ýaýratýar, üstünden hem inni ikilenji biskvit çöregimiz goýýar. Bunan birazajyk üstünden şeýdiyatda batışdyrýar, bir boşluk tat galmady ýaly. Onuň ýene-de tüýdümiz bilen öýleýär. Inni ikinji gatymyzam ýanky şokoladly kremimiz bilen, edilýän qedişimiz ýaly şokoladly krem çalýatsa, muň üstünden hem ýene maňyzly iriskamiz goýýar. Inni gatymyzam edil şular ýalyk edýärse hemme riskalamy hemme kremlamy gitirýär. Iň üstünden hem 4-lenji gat biskvit çöregimizi ýapaýar. Tortumuzy jemledik. Inni iň üstki biskvitimizi hem goýarmyzdan soň oňam üstüne tüýt bilen ýene öýleýärse, soňundan hem kakama ýaly agdyny şular ýaly stretch klýonka ýapýarsa, halajinlikde iň adynan 6 sagat ýa-da 1 gece halajinlikde goýýar. Näme üçin halajinlikde öňünden goýýar? Sebäbi häzir şol alışyp çökmese, gün kremle takdyr, soň krem çalanmyzdan soň ol çöküp ýüze jaýrylyp zat edip bide biraz azar bermedi ýaly. O alışdyn çöktünip halajinlikde 1 gece goýýar. Ýene bolsa daşynyň kremini ýasalyň. Daşynyň kremi üçin bize 50 gram kakao, 130 gram saharny pudra, iri şeker däli saharny pudra gerekdir. 300 gram mitge, 60 gram slivka, 50 gram invertni sirop ýa-da arval, 2 gram jelatin gerek. Elinizde arvalam ýok bolsa, invertni sirobyňyzam ýok bolsa, invertni sirobyň ýasalyşyny, edilişini men öň bir videomda görkezipdim. Şoň linkini aşagda goýar, şondan görüp ýasap bilersiňiz. Zat eger bular ýaly gara şokoladny krem däli daşyny ak tort etjek bolsaňyz, onu men ak şokoladly ganaj diýen bir kremim bardyr. Onuň linkini aşagda goýar. Şolam gaty krem bolýar, hem gowy gatyja bolan, soň bir ýaňa akitjegem bolsaňyz, tortda hazat etýän bolsaňyz, birini akitmeli bolanyny daşyny gowy bitje taklaýar da doňup duran beton ýaly gowy krem bolýar. Şonam edip ulant bilersiňiz. Dowam edelim. Şular ýaly gaýnag buğuň üstüne ilki slivkamyz goýýardan, hem üstünden saharny pudrany eleýärse goşýar. Onuň olkyny goýja garýar, şol saharny pudra erer bolýan, üstünden hem arval goşýar, hem ýene-de kakaowany elep goşýar. Onuň şolaň hemmesini şo buğuň üstüne durka gowy edip bulap goýja garýar. Şol tä hemmet gowy garşyp ýylmanaç gowy şokolad bolýança garyp bolýar. Şokoladymy taýýar boldy. Inni bu hemme zat içiniň eredi kakao, tam saharny pudra, tam gowy eredi, gowy ýylmana gowy şokolad boldy. Inni muny buğdan düşürýärse sowamaga goýýar. Şokoladymy gowy sowan soň öý temperaturasyna duran ýumşak mesgänem goşýarsa, indi bir mikserda bir gedek bir goýja garýar bular alşar ýaly. Başlama jelatinimizam öňräginden edip goýýar. Mydama şo jelatinlen işlejek bolsaňyz, öňünden bir ýarym saat öňünden jelatini sowuk suw bilen edip çişirip goýýar. Ondan soň ulanýar. Şo çişirip goýan jelatinimi men mikrovalnovkada eretdim. Şo goýja garşan kremiň üstüne
bunam goşyan inne bunam gowje diýip garyan gow garşaryal alşaryaly bir tal mikserde bulaýan. Taýar kremde bir ýarym sagat halejinlik doýmaly bir adajyk bir gattaşaryaly doňşaryalyk ýoksam entek suwrak da hem jelatin dadan bir adajyk alşaryaly ýarym sagatlap halejinlik doýýar. Kremde halejinlige salanmada ýarym sagat bolup geçdi. Inni gow edip mikserde gow garýatynny şu tä emnek gow garşyp hem reňken bir adajyk açylýança gow krem bolýança gow garýat mikserde. Krem taýýar boldy. Gow şokoladny krem boldy. Inni tortymyzyň daşyna çaly bermeli boldyk. Tortymyda bir iýje bolup geçdi. Inni bir bismillah diýip bir açyşdyralyň datlaryny ene tulama gowja durupdyr, gatapdyr kremler datlaram gow gataşypdyr, alşypdyr. Inni daşyny kremlap owadanlaşdyryp bermeli boldyk. Bu gerekden tortum gow beýik boldy. Egerde siz L'Oreal beýik hökmannaly diýiňiz, ýokarky bir krem bilen çöregini aýryp bilersiňiz. Şonu laýygyrak, ortaýrak tort bolar. Ýanky kremler bilen daşyna gow edip çalalyň, gow edip ýylmalyň, bolja edip kremler çalyp çykalyň. Görüm şokoladny kremler gowly ýylmanaçyk gow krem boldy hem tagamy süýüçi hem görnüş taýdanam tortuň üstüne owadan oturýar. Siz hökman Snickers tort däli başga tortlarda da şular ýa şokoladny krem ulanyp bilersiňiz. Inne bunu gow edip şuňa ýylmanaçyk edip çalanmadan soň ýene bir salym halejinlik doýmaly şol üstüne akyp duran şokoladyny ýasamagymyz üçin gow sowuk bolmaly. Bizim tortumyz şoň üçin ýene bir 2 saat halejinlik doýsaňyz hasam gowy. Şu üstüne akyp duran şokolady üçinem 150 gram şokolada, 50 gram slivka, 25 gram ösümlik ýagyny uýýar. Şolaň hemesini guýýatsa mikrovalnovkada ýa-da bugda eredýär. Gow eredip gowja gaşdyramazdan soň inni tortumyzyň üstünden guýýar. Ýöne tortumyda gow bu diýär sowan bolmaly. Şokoladymyzdan şu wagt ýylka entek doňmaka, gyzgynlygy barka üstünden guýýar. Haýdabrak işlemesek şokoladym tort towuk bolan soň bakym doňar. Şoň üçin haýdapçyk edip özüňiz üstünden ýuwaşlyk bilen akdyrşdyryp başlamaly. Üstüne bir gedek çalanmazdan soň inni çemçecik bilen şonu doňmaka haýdapçyk akdyryp çykýar her ýerräjiginden. Özüňiz nähile udynyrak aktyrjakmy, udynyrak aktyrjak bolsaň köpüräjik guýmaly, gyýtgarak aktyrjak bolsaň adyraçyk guýmaly. Şonu sadlap çyk özüň şey diýip gyrajyklaryndan aktyrşdyryp çykaýmaly şokoladymyzdan. Sizde aşhana termometri ýa-ni aşhanada gyzgynlygy ölçelýän adyňyz bolsa, şokolady şonu ölçäk görüň. Bide 35-40 gradus bolsa şol laýyk işläp bermeli, gyzgynlyk bolýar. Ondan gyzgyn bolsa şokoladymyz aşaky kremimiz eredir. Ondan sowuk bolsa da şular ýaşaýla akyp duran owadan bolmaz. Şoň üçin gyzgynlygyny özüňiz sadlaň. Eger termometriňiz ýok bolsa, şokolady ellak görüň, size çala ýylsy bildirýän bolsa şol laýyk. Gaty gyzgyn bolsa 40 gradusdan gyzgyn bollygy ýylsy bildirmese-de onu 35-den hem sowuk bollygy bolýar. Şokolad gatlaryndan aktyraňyzda da has uzyn inçe bolsa da gaty owadan görnenok, şoň üçin açyk ýogynrak bolsa da gow gelşýär. Biram has aşak degse gow görnenok, şol ortarajykda bir gaty aşak degmendirek doňk galsa, bir göze ýakymly owadan görnýär. Şonu tarlasaňyz hasam tortuňyz owadan bolar. Eger şol işler edip durkaňyz inni üstü bir adajyk doňşy urada, onu gataş urada diýseňiz, bir gedejik demir bıçağı gow gyzdyryňda bir üstünden bir gün ýylmapçyk geçip goýberem. Şonu üstü ýylmanaçyk bolar. Onun kän geçdeňiz ýüzüniň ýalpylawklaryny pozarsaňyz ýöne bir gedejik gyzgyn bıçak geçdeňiz ýüzi ýylmanaçyk tekijek düşer. Üstüne şokoladyny aktyryp boldyk görüň. Şeýle-de owadan molly häzir üstüne işlap goýmaňda da şular ýaly akyp duran şokoladym owadan görnýär. Tortumyz gow sowuk bolanlygy sebäpli şokoladlar şol aşak gaty ýetäýmäkä doňk galanlyklary şol sebäpden. Benim edeňizde şol atlaryny nazarda tutsaňyz owadan gow bolar tortumyz. Tortumyzy bedäp başlalyň.
tortumyzyň üstü üçin men şu L'Oreal'yň şokoladyny tortjagaçlar ýatadım. Şolar goşduryp çykjak biramir magazynyň alanmyr tapan tupan zatlanma diýen ýaly bular goşdurjak gara taýtda odan gelişdi. Biram çöplüce eskimolamyz we çöplüce tortjaga diýip şularyň resepti gerek bolsa men aşağıda linkini goýaryn. Eger görmek dileseňiz öňkü videolarymda şularyň ýasalyşyny giňişleýin düşündirip ýasapdym. Şonam görüp bilerdiňiz. Bilen Snickers tortumyz taýýar boldy. Geliňinde bolsa bu içini kesip göreliň. İçine hilek boldyka bir gün goýdum halajynlykda gow alışdy zat etdi. Indi içini kesip göräýmek galýa. Snickers tortumyz gaty-gow tort bolupdyr. Ne görüşiňiz ýaly bol kremli, bol maňyzly ýöne şol bol kremli bolanda da tüýjüsi ýiti bolup ýa-da ýagy meskeli krem ýaly bolup ýiti bolup nädäňe degýän krem bolmandyr. Gaty-gowy gaty tüýjü tort bolupdyr. Dedem şu L'Oreal tort hökman edip görmeňizi maslahat berýän. Şu L'Oreal Snickers tort bişirin teňe şowly bolsun, noş bolsun.